Jamada gynansak-da, biziň öz türkmen ilimiziň arasynda gümrahylar günbe-gün köpelip barýar. Muň hakynda mes'uliýet kim bilen? Owal başdan ulamalar bilen. Ikilenjiden-de Resulullah sallallahu aleýhi we sellem her kim öz eliniň aşagyndaky mes'ul edip goýupdyr. Adamsy öýünde mes'ul. Çopan goýnuň hakynda mesul bolşy ýalak biziň hemmejegimiz çopan edip goýupdyr. Gynansakda bir gynançly zat, narahat künende zat, namys etmeli zat, haýa etmeli zat, şerm etmeli zat, türkmen dinden jüdägäne, türkmen gaýrata-da ters zat, o näme, zenanalaň daşarda Pyýadarewiýe gitmekligi erki adamlaň ba ýerinde. Bir zenanaň Ferezet dükder aýdan bolsa sen pyýadarewiýe etmeli diýip. Hoşa suratynda öz adamsy bilen hejaby yslamysyny, perdesini zadyny gurup, jelbaplyja ho martyraga bir zadyga bileje çykyp ýörýeniniň adamsy-da ýanynda bar. Ýa ogly ýanynda bar. Başga adam ýok ýanynda. Munda irat ýok ýani. Bu şerigatyň beren ijazasy bar. O zenanyň şuňa ehtiýajy bar. Ýa bärki wagtda-da werziş edesi gelýär. Aýagyny ýazasy gelýär. Öz adamsy bilen, öz mähremi bilen hejaby yslamysyny raýat edip. Hejaby yslamy diýenleri näme? O-da gadym çärşew ýalak bir zat geýmeli. Ýörüp barýarka bedeni başga erkekleri höwäs etdirmesin, ki her bir erkek zenanaň ýörüp barşynda bedeni belli bolsa setderset höwäs etýär ýani. Şuňa namys etmeklik gerek. Şuňa haýa etmeklik gerek. We ikilenjiden-de ýüzi gözde erkek adam görnajak bu ýerden ýüzi gözi örtügli bolmaly. Elinde deskeşli bolmaly, aýagda joraply bolmaly. Erkek adam bar ýerde. Erkek adam ýok ýerde bolsa öz hamana öýüniň ilerisi marta. Şeýle dälmi? Onça suratynda ýüzüni açyk gezeninde adam ýok ýerde irady ýok ýani. Emma gynansakda sen şu wagt şu jamaada görnüp duran zat ki üçden, dörtden, bäşden şu suratynda zenanalar şu türkmen könek bilen ki külli beden belli bolup barýar. Şu set derset musulman doganlarym haram zat. Ha, set derset haram zat ýani. Şerigatyň tersine. Sen aýal dogan eger wagan Hudaýa ynamyň bolsa, kyýamata imanyň bolsa, ölüňden soňra dirilmeklige imanyň bolsa, şu tertipden toba etmeklik gerek. Ýani wede eger sen wagan pyýadrebi ehtiýajyň bolsa, ýaňky aýdan suratynda çykmaly. Ýogam haýýadyň içinde aýlan. Baryň bolsa-da häki ýaňky duran ýerinde bar ahim desgala bar, ýörtdürýär adamy. Werziş etdirmekde bir has desgala bar, şolardan almaly. We şoňa meňzeş şerigata görä şu zatlary etmeklik gerek. Emma bu edilip duran tertip, gynansak-da, aýajygynda görseň Malahym futbalçyk geýipdir, tym-tykyrrajyk-da köýnek bar egninde, şu suratynda Malahym hyýaban-hyýaban köçe-köçe şuny türtüp aýlanyp gezip ýörler, setderset haram zat, perişdeleň lagnat etýän zady şu. Pygamber Hudaýam näme diýýär o-da? Eýýuma imratin, haýsy bir zenany ki, daşary çykanda, emmanyna atyr çalsa diýýär. Şonuň üçin atyr çalýarlar. Hiç bir zenany ki, şu tertipde gezip ýa daşary atyr çalman çykmaklygy kyn. Şu tertipde bolsun, şu başga tertipde bolsun. Haýsy bir zenany ki, üstüne atyr çalyp-da daşary çykýar, zaniýetun, zaniýetun, zaniýetun diýipdir pygamberimiz. Şu zenana zynakar, zynakar, zynakar diýipdir Hudaýdan. Kim şu lakap beripdir? Pygamber beripdir. Amma Allahyň gaty aýtýar diýdi käwagtda. Ýok, menden pygamber gaty aýtýar diýip. Şeý diýip aýtdy ýa-da. Men aýdan zadym ýok. Pygamberimiz şonda şu zenany zenakar diýip dur. Şon zenaýy çeşim bar. Zenaýy bini bar. Burnuň da zenasy bar. Gulagyň da zenasy bar. Gözüň de zenasy bar. Eliň de zenasy bar. Aýagyň da zenasy bar. Gabat ýerinde zynasy bar. Haýsy birine barsa şoň hemmesi hökmi zyna şoň ýaly. Onsoň şo taýdan musulman doganlam bula din diýanat taýdan men size delil etjek bolýan. Din diýanat taýdan bardan gözläň 53-nji aýat. Sure-i Ahzab barda okyň. Wa iza sa'altumuhunna mata'a eý pygamberiň ýaranlary pygamberiň zenanlaryndan bir zat soramaly bolsaňyz fes'aluhunna min wara'i hijab perdäň yzyndan soraň. Ýagny sen şu wagt sen biriniň öýüne baraňda sen maram şoň zenany bilen garşy garşy oturyp jak-jaklaşyp gülşüp oturyşyp hak etmeklige şerigat ejaza bermäpdir. Ne porum oham meni sen şerigata eja özüne ejaza bermeli muhit jamaada zenanam şu azadana getsin. Sen öz öýüňde sen biriniň öýüne barýaň. Sen biriniň öýüne baraňda şerigat saňa perde gurmaly, heleý erkegiň arasynda perde bolmaly diýipdir. Näme diýip? Şu näme diýipdigini her kim öz erkeginden sorasyn. Her kim öz erkeginden sorasyn we şoňa-da ant berip sorasyn. Şu ehtimal bar aldasyn. Sen başga biriniň zenanyny göreňde höwes etýäňmi, höwes etmeýäňmi diýsin şoňa. Sorasyn şuny. Men sap-sada aýtma bolýan şu zatlary. Çäräni tökedýän. Sen başga biriniň zenanyny göreňde, ýörüp barýarka, aý tabak saňa garşy bakanda, sen bilen hoş-mylaýym gürrüň edende, sen şo zenana höwes etýäňmi ýa etmeýäňmi diýip soraň şondan. Bagyşlaň-ha, men sap-sada aýdaýyn. Seniň ehsasaty garizeýi jinsiňi, seniň şehwetiňi şo tärik etýämi ýa etmeýä diýip soraň şony. Onsoň şonda düşünersiň, hä aýallaň özi, eýni seň erkegiň başgaky zenanalary görende şeýle bolşy ýalak, Başşaki erkekde-de seni aýallyk ony şeýle görende başga erkeklere şuparym bolýar ýani. Muňa hiç bir ýarym ýa şek ýok ýani. Bu bir gariza bu Hudaý talan goýan zady biziň elimizdäki zat däl bi. Öwüňde bir zat çekdirme goýsala iýme diýsele biz oturarys ahyn iýmeli däl heniz ahun gelýänçä diýsele. He? Suw gelýänçä diýsele sabyr et diýse biz oturarys. Emma şu duran zady höwes etmeli däl diýse biz näpar oturarys? Höwes etmän bolarmy? Bu Hudaý Tagala goýan zady. Otam şu taýda musulman doganlarym şu pyýadrewiýe çykmaklyk, şu suratdaki şuny çykyp gezip ýärler, şular setde-set haram zat, günah kebire. Eger şu tertipde ýaşalypda şu tertipde dünýeden gidilse, şul adamlaň ýüze 99 Imansyz gitjekden hiç bir şek ýok. Şon dol perişdeleň lanaty, Allah Tagalaň lanaty. Ha, şu porun şol adamlara bolup durýar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň lanaty şeýle bir zenalara bolup durýar. Oň şeýle bolandan soňram ol adamlar namaz okaýsyn adam elin gursagynda goýupdyr. Iyyake na'budu, ya Allah biz seň ybadatyňy etýäs. Ýok, bu şeýtanyň ybadaty. Sen iki baraka endam nama köýnek bilen başdaki namähremleň öňünde üstüňe atyr çalyp çykýar çalmany başdaki erkekleň öňünde şuparym bedeniň belli edip pyýadrew ýetýär men diýip barýarsyň şu dogry şeýtanyň ybadaty sen eliň gursagyň üstünde iýýäke na'budu ýaly biz seň ybadatyňy etýär ýok sen şeýtanyň ybadatyny edip ýarsyň sen Hudaýa allap bolmar ahym bir adamlar bar diýipdir pygamberimiz la ilahe illallah diýýär diýipdirler. Lä ilähe illallah diýip, ýene Hudaý bilen pygambere görä bolmaýarlar. Dünýäni ösürýärler, öz hahyşatlaryna görä ýaşaýan adamlara wagty şolar lä ilähe illallah diýende, perişdeler, Eý, ýalançyny görde ýene aýtdy diýip aýtýarlar. Dili lä ilähe illallah diýip aýtdy. Wagty bir adam lä ilähe ýok, hakimi illallah Allahdan başga diýip dur. Lä ilähe ýok, ma'budi, laýygy ibadati, laýygy itaati, Illallah diýip dur, Allahdan başga laýygy ybadat, laýygy itaat ýok diýip dur. Bu tarapdan näme etýär? Pyýada-rewiýe gitýär şu suratynda. Üstüne atyr çalyp çykýar. Öz bedenini oňa muňa baran köketýän egin-baş geýýär. Ekerduna barýar, jada barýar. Şu suratynda gaşyny alýar. Şu suratynda barahym saçyny kesýär. Şerigatyň tersine ýaşap beren adamlar, şul adamlar wagty la ilahe illallah diýende Perişdeler näme diýip aýtýarlar diýýär? Eý, goý bu ýalançyny ýene aýtdy, aýt diýip aýtýarlar diýýär. Dili aýtýar-da Hudaýa görä bolmaly diýip bilýäňmi? Otam şo taýda musulman doganlarym şu zatlardan gaty göwräňi çekmeklik gerek ýagny. Indi bular dini gürrüň. Türkmen namys, türkmen gaýrat, türkmen gujur. Başga näme dakaýlar men şuň adyna? Jeýhun bilen Bähri Hazar arasy, çöl üstünden öser ýeli türkmeniň. Gül gunçasy gara gözümiň garasy, Gara dagdan iner süýli türkmeniň, Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi, Görogly gardaşy serhoşdyr seri. Dagda-düzde kowsa seýýatlar diri, Ala bilmez ýol bolsa ol türkmeniň, Türkmen men, türkmen men, hiç bir zatdan gorkmar men, Sen bu gün aýalyňdan gorkup dursuň türkmen sen. Sen aýalyňdan gorkup, aýalyň öňüne geçilmän dursuň. Sen gyzyňdan gorkup, gyzyň öňüne geçilmän dursuň. Seniňki şu tip bilen sen aýalyňy, gyzyňy, ogluňy, şoňy jama çykaryp-da goýberýärsiň, nagadar-ha başjaki erkekleň şehwetleriniň tährik bolmaklygyna we nagadar-ha jawanlaryň ýüregine, öýlenmedik jawan oglanlaryň ýüreklerine we hatda öýlenen jawan oglanlaryň ýüreklerine ot guýup, weswese oklap, şu forum ony öz heleýinden sowudyp, şuňa meňzeş nagadar-ha fesada bir sebäp bolýar. Nagadarlar bilen akla şu zatlary. O şeýlemi aý diýip aýtýardy, arada biri aýtdym diýýärdi men birine, baba şi şehwet diýip bir zat bar erkek adamda, gariza diýip bir zat bar erkek adamda, şu adamyň elindäki zat däl, Hudaý Tagala Kuranda Zuýýile lin-nasi adamlara owadanlanyldy, awwal başynda hubbuş şehewati minen nisa zenanalar diýipdir Hudaý Tagala. Awwal başynda Hudaý Tagala şu ynsana owadanlanylan zat, ynsany ýoldan çykarýan zat, ynsany barahym şeýtana giriftar edýän zat, awwal başynda zenanalar diýipdir. Biz-de zenanamyz şu tertipde daşary çykýan bolsa, gyzymyz şu tertipde daşary çykýan bolsa, jür boldy, ýene bir zatda beden nemaýan bolup çykýan bolsa, Babajan başga erkek adamlar şuňa höwes etýärler-ha. Başga adamlaň şi babajan men näce aýdaýyn-a men. Men ahun bolýan her bir kef dilime alasym gelenok. Baba şu başga adamlaň ýüreklerini galdyrýar. Men näme diýeýin ahyry size? Men namys eder ýaly şu gepler şeýdip aýtýan. Şi namys etmeli zat. Dinden jüdägäne gujuryňa gelmeli zat, damaryňa degmeli zat. Haýa etmeli zat, şerm etmeli zat ki biz şu gün kumanyň zenanamyz suratynda şu suratynda gezmeklige. Bu bir daba, nagada bilen akmagan bilmeýärler dogrusy. Bu betbagt eleň başy nirden başlar bilýän? Türkmen haýaly millet dahy höwren. Türkmen ýaly haýaly millet tapmak kynmyşdyk. Türkmen namysyna, gujuryna beter gaýymyşdyk. Türkmen nirden gowşatdylar bilýäňmi? Türkmeni şol ahun mollalar iki türkmen bolup gadymda ýokmuşdyk ahymy. Gadymda aňyrda heleý göreni beýle bakyp görüp durýarlarmyşdyk. Ýa adam gelýär diýip ýaşmagyny eserip ýaşyp bar hem gapdalyň geçerlemişdir. Emma soňkula şu wehhabi şynaslar bar, şu wehhabi wehhabi diýip, oňa muňa wehhabi diýip şerigat depelän ýerler kän boldy. Biri heleýleme elleşmek boldy şulaň. Biri heleýler üstüne pul seçdirmek boldy şulaň. Biri şuňa meňzeş bar, toýlarda, ýaslarda heleýler bilen garşy-garşy gürrüň bermek boldy şulaň. Haýa diýen zat aýrylsa, soram oň dige öňüne geçip bolmaýar. Şeýdip haýany ýere dökdüler, diniň ady bilen döküldi şu. Şuň başy diniň ady bilen başlady. Ha, zenanada haýa diýip bir zat bar, şu şeýdip döküldi ýere, indi gel sen nähili ýygnaýan bolsaň ýygna sen. Biziň eger zenanamyň ýüzi örtügli bolsa, gelnimiziň ýüzi örtügli bolsa, gyzyň ýüzi örtügli bolsa, bilen bular wehhabidir diýerler. Özi garşy-garşy durup heleýleri gürrüň berýär. Haýa ýok, şerm ýok, utanç ýok. Erkek adamdan Heleý erkek adam utanmasa, erkek adamda heleý görüpde çekilmese, arada perde-i haýa ýyrtyldymy, yzy näme bolýar? Yzy Pygamber Hudaý sana diýipdir-de, bir erkek bir heleý birlik üýşse, üçlenji şoň şeýtan diýipdir. Pygamber aýtdy, men aýdan zadym ýok. Şeýtan ara girýär, hom nagdyr mefasidiki jamada bar-a. Şu zatlar şundan üçin piş gelýär. Şu taýdan Mahire her wagt azaba giri taze etsin. Her wagt sen hulasa şuň öwüne geçsek bizde musulmandygymyzda peýdaşy. Bilmän edipdir toba edeýliň, istigfar edeýliň. Hawa, we şunun şuna men şunu gaýym duraýlyň. Habar resani edeýliň. Köp musulman doganlar şu zatlardan bilenaklar. Habarlar ýok musulman doganlar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Sallallahu aleýhi we sellem.